Salam gadyr vatandaşlar. Şunu köpleşemde men doların hümmeti boyunça gülüşetim edýär. Menden köp adamlar sorady. Murada doların hümmeti nämeden ibaret? Näçip dolar galýa we näçip dolar duran ok diýip ýa-ni soradylar. Gelecekde doların hümmeti bilen näme bolar diýip menden soradylar. Şu meselede biz bir zat bilip koýmaly. Türkmenistanda manatda doların hümmetini iqtisadiyet siyasatyň üstü bilen näle diktatorlar siyasatyň üstü bilen kesitleýärler. Dolar prezidentin siyasi kararı bilen kesitlenýär. Bu kesitlemäniň resmi narhy 1 dolaryň hümmetini 3 manat 50 tenge diýip kesitlenýär. Ýöne Türkmenistanda dolaryň gara bazar narhy hammadyr. Ol şugun 1 dolar 31-32 manatdan ibaret. Bu bazarın narhyna kursy esasan bizim ilatymyz we telekeçilik ulanýar. Türkmenistanda ulanýan ykysady modeli suratlandyrmak gaty kyn. Bu bir hibrid modeliň bir görnüşi. Şeýlelik bilen Türkmenistanyň hiç ýyly umut utgoşdyrylan ykysady modeli ýok. We bolup bilmeýär. Sebäbi prezident ykysadiýety logika däl, ambisiýalaryň esasyna dolandyrýar. Elbetde Iqtisadiýet we Maliýe ministrlikleriniň Merkezi Bankynyň ähli derejelerine hünärmenler ýetmeşçiligi hem bardyr. Makro we mikro iqtisadiýet boýunça spesialistler, hünärmendler ýetmeşçilik edýärler. Buların hemmeti Türkmenistan SSR'den miras alan ähli hünärmenleri dargatmaly başaran iksan diktatoryň alyp barýan siýasatlardyr. Ýankaýdyşym ýaly dolaryň hümmeti bu siyasi karar. Bizim valutamız Türkmenistan'ın iqtisadi ötüşüne ve iqtisadi potansiyalyna bağlı bolmady. Prezidentler iqtisadiyeti esasanan nevit gaz çeşmelerinden gelýän giýdejiler bilen doldurýarlar. Ýagny iqtisadiyetimiziň haýsydyr bir iqtisadi model boýunça işlemän, valuta hümmeti teklip we isleg bilen kesitlenmän, munyň ýerine iqtisadiyet tebiği baýlyklardan gelýän dolar giýdejiler bilen doldurýarlar. Bizim ýurdumyz bütününe çeşme esaslanýan ýurda öwürli. Çyğmal iqtisadiýetini gurduk. Şonuň üçin gara bazardaky dolaryň hümmeti esasan energiýa götürjileriň bahalaryna dol bagly boldy. Türkmenistanda dolaryň resmi halatda kesitlenen hümmeti bar. Başga döwletler adatça inflasiýa ýa-da hiperinflasiýa garşy güreşmek üçin şol ýaly resmi taýda kesitlenen dolar hümmetini ulanýarlar. Bu wagtlaýynça çözüldi. Ol inflasiýa, hiperinflasiýa bizimki ýaly kiçik döwletlerde 30 ýyllap geçen ok. Ýöne biz gynansak da şol resmi taýdan kesitlenen dolar hümmetini ulanýar. Näçe? Men size şonu düşünürüm. Haçanda şol ýaly resmi taýdan kesitlenen dolar hümmeti ýurdumyzda ulanylanda Merkezi Bank öz valuta intervensiýasyny aram edip, şol resmi taýdan kesitlenen dolaryň hümmetini saklamaly. Ýöne bu zatlar näçip bolanok. Gelin şu mesele seýrelim. Türkmenistanda Merkezi Bank pul siýasatlaryny doldurmuşa geçirip bilmeýär. Sebäbi Prezident Berdimuhammedow oňa ruhsat bermeýär. Iqtisadiýetiň esas kararlaryň hemmesini iksan samsyk iqtisadiýetçi Jadam we Hramow we başga bir samsyk döwlet baş tutany Neşekeş Berdimuhammedow kabul edýär. Indi Türkmenistanyň hakyky gazanylan ösüşine göz aýlaryň. 1993-nji ýylda milli valuta geçenimizde 1 dolar 2 manat hümmeti kesitlenildi. 16 ýylda bir Amerikan Birleşen Ştatlaryň dolar bahasy 28.000 manada galdy. Ýagny manat dolara göre 14.000 esse gaçdy. Ýa-da 1.400.000 götürülüp beteldi. Ine bul Niýazow diktator rejiminiň hakyky iqtisadiýet dolandyrşyny görkezýär. Türkmen maşynyň 100 bolan manadyň ummasyz gaçyşy sebäpli 2009-njy ýylyň ahirine Berdimuhammedow täze manat giýirdi. Köle manadyň yarım devalvasiýasy diýilýän zady amala aşyrdy we iqtisadiýete täze manat giýirdi. Ol geçişin
5000 köyle manat bir täze manata deň boldy. O diýmek, diňe bir öz karary bilen bizim ilatymyzyň hal ýagdaýyny 2500 gerek gaçyrdy. Şu dönem Berdimuhammedow Niyaz fiýaly dollaryň hümmetini siyasi resmi taýdan kesitdi. 1 dollar 3,5 manat diýip resmi taýdan nırk kesildi. O diýmek, bizim döwletimiziň entek geçiş döwri dowam edýär diýip aýdylmak. Bu geçiş döwri Türkmenistana baky dowam eder. Sebebi Türkmenistan döwleti neşekeşler Niyazow we Berdimuhammedow tarapyndan dolandyryp gelinýär. Olar ykdysadyýat meselesinde ukypsyz adamlar. Bu iki diktator Niyazow bilen Berdimuhammedow öz kömekçileri bilen Jadan Hramov bazar ykdysadyýatyň nämedigini bilmeýärler. Bazar ykdysadyýatda ne ýaşap gördüler, ne de işlek gördüler. Döwlet dolandyrşygyna nähili dürli bazar modellerini ulanmagyna düşmeýärler. Mikro ve makro ykdysady görkezjileri ykdysadyýaty dolandyrmak üçin ykdysadyýaty konsultantları maliýe gurallaryny nähili ulanmagyny bilmeýärler. Indi bolsa täze manata gaýdyp gelelim. Şonuň üçin 2009-njy ýylda köýne manadyň Berdimuhammedow tarapyndan giýizilen täze üýtgetmelerinden soň 2020-nji ýylyň başynda 11 ýylyň içinde manadyň hümmeti 9,5 esse gaçdy. Buny Niyazowyň ykdysady dolandyrşygy bilen deňeşdirenizde uly bir üstünlük bar. Ýagny Berdimuhammedowyň 11 ýylda türkmen ilatyň giýdejilerini dollar möçberde 9,5 esse azaltdy. Ýa-da bankrot etdi. 30 ýylda bizim manatymyzda hiç kaçan konvertilenýän valuta dönüp bilmedi. Bizim manatymyz hatta hasaba göre däl konvertasiýa modeli boýunça ýa-da maliýe hasabatyna göre konvertasiýa modeli boýunça ýa-da umuman iki model konvertasiýasyny göz öňünde tutýan erkin konvertasiýa valuta öwürmesine de baryp bilmedi. Bu Türkmenistanyň uğruny we ykdysadyýatyny dolandyrmakda ykdysadyýat ulgamy dälle, diňe siýasy ılgamyň bardygyny görkezýär. Bu bize Türkmenistanyň büdjetiniň ösüş görkezjileriniň hakykatdan daşdygyny we şoňa görä de döwletde bir maliýe we ykdysady gural hem düzgünleşdirilmeýär diýip görkezýär. Merkezi bank bolsa valutanyň hümmetini saklamak üçin diňe azajyk interwensiýa edýär we şonuň üçin gara bazar valutasy emelik edýär we onuň hümmeti ösýär. Türkmenistanyň gara bazaryň dollar hümmeti esasan bizim ilatymyzyň we uly kompaniýa firmalaryň isleýi boýunça işleýär. Şunky ony bir tane Amerikan dollary üçin 31 manatdan ýokary pul berilýär. Onuň esasy bahanasy türkmen manaty durnuklu däl. Döwlet kazanasyna yeterlik dollar gelmeýär. Bizim Türkmenistanyň ykdysadyýetimiz diňe tebik gazlary satyp öz büdjetini doldurýar. Neft gaz önümleriň bahasy gaçan soň hökümet kazanasyna gelýän valuta gaty kesildi. Konvertasiýa esasan Türkmenistanyň prezidentiniň dogunlaryna we ýegenlerine geçirilýär. Bizim öz halkymyza, öz ilatymyza dolan konvertasiýasy az miktarda geçirilýär. Şu diktator rejimler saklamak üçin Türkmenistanyň iksany dürli kurslaryň bolýanlary näme üçin? Men size şonu düşünürüm. Türkmenistanyň gara bazardaky dolaryň hümmeti näçe esse köp bolsa, şonça da bizim halkymyzy garyplyga diktator itelýär. Ve bu diktator rejimini Türkmenistanyň saklamak üçin möhüm ve wajip meseledir. Garyp adamlaryň dolar möçberini alýan aýlyklar pes bolýar. Onun üçin mümkinçilikler pes bolýar. Olar diňe öz maşgalalaryny eklemek üçin, iýmit tapmak üçin bar wagtlaryny ýitirmeli bolýar. Halky kontrol etmek we gözekçilik etmek hasamsat bolýar. Şonuň üçin Türkmenistanyň diktatorlary türkmen halkyny kontrola saklamak üçin ýürüte iksan kurs edýär. Türkmenistanyň prezidenti
ya Türkmenistan dövleti, haçan bir Türkmenistan dövleti diýende de hökman suratda prezidentin özü bolýar. Başga hiç kim bolmaýar. Diýmek Türkmenistanyň prezidenti we Türkmenistanyň dövleti prezident diýmek bizim ilatymyzdan has maddi ýagdaýda ýokary bolmagy, bay we el ýeterli däl bolmagy üçin iki kurs edilýär. Ýene bir şert Türkmenistanyň tebii gaýlyklaryny valuta satmak, onu Türkmenistanyň prezidenti öz ıhtiyaryna sowmak, öz guruluşyk biznesine ýa-da öz garyndaşlaryna konvertasiýa etdirip bermek we konvertasiýa hemmeler üçin bolmaly meseleler şu Berdimuhammedowyň rejimini saklamak üçin ýürütilýär. Bu Türkmenistanyň diktator Berdimuhammedowy saklamak üçin iň zerur element bolup durýar. Soňky bir näçe ýylda Türkmenistanyň ösüş bolmady. Soňky aýlaryň içinde Türkmenistanyň ykdysadyety 60%-dan ýokary düşdi. Siyasat aýdan keskinlendirilen dollaryň narhy we Türkmenistanyň Gara Bagdary narhy Türkmenistan döwletiniň büdjet giýdirjilerini gizlemäne mümkinçilik berýär. Näme? Gerek wagty gelýän dollarlary bular Gara Bagdary narhyndan çalyşyp Türkmenistanyň Merkezi bankyna salyp, ine bizim giýdirjilerimiz köpörlü diýip halkalýar. Sebebi olar Merkezi bankda pul goýanlaryna keskinlendirilen resmi taýdan narhy boýunça goýýarlar. O diýmek 3,5-dan 25-den 26-dan çalyşýarlar. 3,5-dan hem içine goýýarlar. Ine şol skemany Türkmenistanyň Merkezi bankyna ýygyndyryan ulanýar. Olar valutany alýarlar, 25-den çalyşýarlar da Türkmenistanyň Merkezi bankyna ýene-de 3,5-dan çalyşýarlar. Oturýan pul. Karl Marx'ın teoreması boyunca harit sistemasını gıysgalandırıp pul sistema geçýärler. Harit aylanyny okberdi. Olar ýöne giýdirji görýärler. Hakykatdan da Türkmenistanyna adamlar $85 aýlyk alýarlar. Egerde biz alýan aýlyklary Gara Bagdary narhyndan hasaplasak, olar $85 alýarlar. O $85 näme üçin menýär? Sebebi onun alýan haritlary bazarnykdan hemmesi. Diňe çöregi ýa alýarlar hökümet bahasынан. Galan bahalary bazar narhyndan төлýärler. Şonuň üçin ortaça adamyň pensiýasy $31. Bu zatlar bizim Türkmenistan döwletiniň adamlary Afrika iň pes ösen döwletleriň aýlygyndan pesdigini ökürýär. Mysal üçin Kongo Demokratik Respublikasy bir günne şöyle işleyen adam $425 alýar. Egerde bizim döwletimizdäki işleyen adamyň ortaça aýlygyny hasaplap görsek, ol bir günne $386 aýlyk alýar. Görýäňmi tapawdy? Kongo Demokratik Döwletinde ne gaz wa, ne neft wa, ne bizim döwletimiz ýaly tebii mümkinçilikler wa, ne de klimatik mümkinçilikler wa. Olum daş döwrüne diňe garyp döwletler, bizim daş döwrümizde uly sewda alyşyp, çalyşyp biljek döwletler ýerleşýär. Ýene Demokratik Kongo Respublikasyna gaýdyp gelelim. O ýerde aýlyk ýokary, internet hemme ýerde bar, konvertasiýa islenlik wagty islen möçörüne edibilýär. Şerket ýagdaýlar islen wagty islen ýere gidibilýär. O diýmek şol Kongo Demokratik Respublikasy bizim döwletimizden 30 ýyl içinde köp ösüpdir. Mümkin olar ösenem däldir. Ýöne biz 1991-nji ýylda diktator rejim başlamaka şoluň ýagdaýyndan bizim ýagdaýymyz gaty gowdy. Bizim ösüşimiz olaryň ösüşinden gowdy. Şu 30 ýyllar biz çöküp kaldyk. Doğrudan siz aýdyp bilersiňiz, ine bu gurulýan binalar, ine zawodlar, fabrikler. Bu hemme gurulýan zatlar diňe bir zat üçin. Berdimuhammedowyň guruluşyk biznesi işlemek üçin edilýär. Şu tebii gaýlyklar satylýar. Şunu gowy satylmak üçin bu diňe skwajnalara, ýa-ni neft çykarýan skwajna, gaz çykarýan skwajnalara, ondan başga da şular transportirowka edýän iksany türkmen maşyn bilen seýdiň zawodyna goýýar pullary. Şolary özleşdirmek, östürmek üçin. Sebebi olar şunu
giýdejleri köpeltmäne mümkinçilik berýärler. Gelýän pullara element Türkmenistana östürýän 60%'dan oğurlap gerekmeyecek. Ulum ölçüverli 3'esse 5'esse gımmadıran bahalı binalar kuruyor. Onun deregine başka bir adam olsa 4'esse köp kuruldu. Kurulmalı zatları. Şol harç edilen pulları gözümüne tutsak 4'esse köp kuruldu. Yine inni sizin gözünüz yettiye şunun kuruş biznesi bizi çökör diyem ya üstür ya. Elbette çökör diye. Sebebi kurulun zatlar bizim için ne? O dine paçtovu kartçıkı için, yani bütün dünyada suratlarını, vicdanı görkezmek için yine Türkmenistan devleti ösye, seyredin binalar kuruluyor. Yönü halkın hakiki hal yağdayı. Gününün hası evretleşiyor. Sebebi, esası maksat şunu. Şu iki kursun esası maksadı, bütün dünya Türkmenistan'ın ilatı orta aylığı $285 görkezmek. Yani hakikatten ama $85. Bütün dünya bu yine Türkmenistan güllep ösye deyip bar adamları, bar devletlerin yoldaşlarını uhlatmak için şu zatlar kuruluyor da şu yerden pul kazanıp özü milyarder oluyor. Biz 30 yılda ne de manadımızı azat konvertasyon getirip bildik, ne de aylıklar kaldırıp bildik, ne de iş yerlerini köpelip bildik, ne de bizim iktisadiyetimizi çiğmal iktisadiyetinden üsün iktisadiyete getirip bildik. Han Türkmenistan'ın güçleri, Türkistan diktatör dine öğelerini bağlamak bilen olurlar. Türkmenistan'ın ilatını, Türkmenistan halkını üstürmediler. Tersine talap edilir. Evet de biz şu aydıran dağıtlardan küçük netice çıkarsak, Afrika'nın en iyi kalan devletini Demokratik Kongo Respublikası'na aylık bizimkiden köp, internet var, konvertasyon istenen adam istenme çörbünü edip biler. İşsizlik bizimkiden katı pes. İstenen adam istenen yerine gidip biler. Adamın hem azatlıkları var, havos yok. Men polis ve emhime işgallerine yüzleniyem. Sizi yukarıdaki oturun hram ve jalan ağlayalar. Siz halkın tarafına geçmeli ve şunu Türkmenistan'ın diktatör sistemasını çalışmağına mümkünçilik vermeli. Şeydelik bilen diktatör Berdimuhamedov'un siyasatına göre hakikatten hem aylık $100'dan köp olmalılar. Pensiyalar mağaz olmalı. Şunun esasında bizim devletimizi dolandırıp biler. Yine kimde kim biri diyebilir, bizde su, gaz, muhtu biz yine de şol şertlere gelmeli, yine demokratik devlet bolyanımız yok. Yok. Biz şol şertlere gelmeliler. Neyemçi? Ol prezidentler şol gaz bilen su muht etmek bilen, çörün bakatını, benzinin bakatını pes etmek bilen, bular bizi uhlattılar. Bize neyeme gerek şu zatlar? Sebebi şunu eden yerdayımızda, biz birinci bilen nevit gaz puğduğunu yıklayaz. İkinci bilen su puğduğunu yıklayaz. Üçüncü bilen biz özümüzü yanlışlığı öğreteceğiz. Bize gereği yok şu an. Bize gerek zadi minimum $800 aylık olmalı. Ortaça aylık $2500 olmalı. En yukarı aylık $3500'dan geçen olsa, şol aylıkların salgıtları köprek olmalı. Demek ortaça aylık $800'den $3,500 çeli olmalı. Onun ortası $2,500 olmalı. Yine şol aylık alan yağdayımızda özümüz seyredin. Bir maşalada 2 adam işleyen olsa, onun giydişi $4,000 oluyor. Hi $4,000 yine men Avrupa'da yaşayan yerime $650 töleyen. Onun dışından $150 svet, gaz, internet hemmesi. Umuman $750 gidiyor. Ortaça. Üstüne yine bir $250 koşsan yine produktan gidiyor içinde. $1000. $1100'e kalıyor. Şundan yukarı kalan o. Eğer de biz şu Avrupa meşhur boyunca öz kvartiralarımızı, öz caylarımızı, öz alyan haritlarımızı, servisleri tölesek, onu bize demedim diyenler $3,000 cüyümüz daha ya. Biz istenlik vakt, istenlik devlete gidip biler, istenlik çağımıza kömeği biler. Biz daşarı yurtta işlemeliler onun için. Şunun için bize ardan dağıtarak bize hakiki aylıklar gerek.
Bize ösün nöwledin aylıkları gerek. Ol $800'dan $2.500, $3.500 çelli. Ortaça $2.000 çelli aylıkları gerek bize. Ine biz onu medisinadan götürülür. Gerek bolsa medisina strahowkasынан $300 töläýäris üstüne. Baran ýerimizde bizim medisinamyz muhtor. Doğru muhtor. Biz aile her adam $300 tölese, ya bir ýylda hemme adam yaramaya. Onun bir 50% yer ya, galan pullar ekonomi hükmüne gidiyor. Şoň üçin biz näçe muhtarlaly? Biz onu talep etmeli. Biz hakiki aylıklar talep etmeli. Biz hakiki ösüş talep etmeli. Biz konvertasiýanyň bir nırxını talep etmeli. Hemme zat adatda bolmaly. İnternet, serketler, bizim aýtjak goýjak zatlaryň hemme zat adatda bolmaly. Ýöne kanun esasına, elbetde. Adat diýenim hawos däldir. Bir topar emhemeşlikler hawos diýip düşünýär. Siz adatlykda burk görüňiz. Sebäbi siz Berdimuhammedowyň güjükleri bolýaňyz. Siz hiç wagt adatlykda ýaşap görüňiz. Ýaşap görüň. Şo ýerde de emheme işler bolup işlep bolýar. Durnukly, hökümeti we halky gorap işlep bolýar. Sizin edýän işleriniz düýünden başgalatdyr. Halky goramak da, halky taýlamak. Siz Berdimuhammedowyň esas halk taýlamak instrumentlarynyň biri bolup durýarsyňyz. Şonuň üçin ýene de öňküşetlere gelmeli ýok. Biz gelmeliler. Biz birinci bilen aýlyklar galdyrmaly. Biz haçanla aýlyklar galdyrsak, biz bütün dünýä meçhörüne mümkinçiliklerimiz şolun kıyalı olur. Eğer biz aýlyklar galdyrman, ýene de şo $100, $85 galdyrsak, suwy galy muhtetsek, biz Türkmenistanda şeýle gysylyp oturup ýöne akyn ýaşar. Biz hiç zat görülmez durmuşymyzda. Biz hiç zat ilimiz ýetmez. Bizim mümkinçiligimiz bolmaz. Biz diňe iýim içip gul bolup oturmana mümkinçiligimiz bolar. Biz ondan gitmeli. Biz adatlyk çykmaly. O zatlary Berdimuhammed aýrylandan soň şoň bilen ýitikdiler. Türkmenistanyň içinde ulanýan benziňiň bahasy onu ýürüýte ykdysadyýety ministrligi we maliýe ministrligi hasaplap çykararlar. Onu barlap durur. Hemme pudoklardaky hökümet edarlarynyň nırflary maliýe ministrligi we ykdysady ministrligiň üstünden barlanyp kesitlenler. Bir tenine de ýokary bolmaz. Sebäbi olar monopoliýa. Ýöne biz monopoliýa bolmaly ýaly. Şol pudoklarda, şol ugurlarda adat hususy edaralary biz döretmeli. Onu bularň arasynda çekiliş gor. Konkurensiýa diýilýär. Onda bahalar öz-özünden gaçan we serwisden hili ular. Ol bazar ykdysadyýatyň esas şerti. Öňden aýdyşym ýaly Berdimuhammedowyň siýasy ılgamy işlemeýär. Näçe? Sebäbi munda siýasy ılgam ýok. Bu ýöne bizim döwletimizi taýlamak, bizim halkymyzy taýlamak bilen. Şonuň üçin şu siýasy ılgamy bir görnüşi korrupsiýasyz hereket etdirilýär. Şonuň üçin korrupsiýa ılgamy gatlaryndan şunu direk bolup durmasa bolmaýar. Ine şonuň üçin şu Berdimuhammedowyň siýasy ılgamy bizi hiç ýere akıtmaz. Bizi diňe şu bir nokatda gün aşap çökerdir. Başka ýol ýok şoň. Häzir newit gaz önümleriň bahasy gaçan soň has görünüp dur bu zatlar. Başka yerlerden giýdici ýok da. Egerde başka pudoklar işleýän bolsa, biz başka yerlerden giýdicileri görürdük. Hiç ýerde giýdici ýok. Pudoklar ýykyldy, ýapylyp gidýär şeýle. Muňa ortak slopony ekonomik diýerler. Şoň üçin indi bizde katastrofalar, betbahçylyklar köpüler. Biz gaty tiz wagtda öz watanymyzy elimize almaly. O diýmek, halk öz güýjüni görkezmeli, halk turmaly we halk döwleti dolandyrmaly. Saýlawlaryň üstünden. Iň ukyply adamlar öňe çykmaly, halk olary saýlap seçmeli we şol adamlar döwletimizi dolandyrmaly. Ýene orada bellep geçişdirmeli. Ine biz Türkmenistan'daki dolaryň hümmeti resmi taýdan kesitlenen diýip aýdýar. O diýmek näme? O diýmek Türkmenistan'da başga dolaryň narxy ýok diýmek. Egerde siz Garabazarda ya başga ýerde öz dolaryny çalyşsaňyz Garabazar narxyna siz ýa jenaýat iş etdiňiz bolýar. Sizi jenaýata çek bolýar. O diýmek Türkmenistanyň prezidenti hemme bizim ilatymyzy ýürüte jenaýata itelýär. Sebäbi Türkiýeden gelýän valuta
Yürüyte Daydabank'ın üstüne geliyor. O valyuta getiriliyor Türkmenistan'a. O yerde de bizim doğan kardeşlerimiz mecbur yağdayda yankı Qarabağ'da çalışmalı oluyorlar. O operasiya bir kanun operasiya. Şuraya operasyonu geçirmek Türkmenistan'ın prezidenti bizi mecbur ediyor. Tiya biz kanun esasında biz çalışıp biliyor. Yani onun hakiki kursu boyunca değil, resmi taydan kesintlenen kursu onun Merkez Bank tarafından qoğlanılmayan kurs boyunca çalıştırıyorlar. Onu hiç kim etmez. Şunun için bunun siyasi ılgımı işlen o, düğünü. Bu olsa Türkmenistan'ın diktatörlerinin 30 yılla esası kazancı olup duruyor. Şunun için doların hümmeti iktisadiyet problemi değil. Bu halkı kontrolü saklamak için, halkı gariplikte saklamak için ve korrupsiyanı saklamak için yürütülüyor. Näme bular doları 20'den ya 25'den keskitlep koyup bilen oklardır deyip pikir edýärmi? Koyup bilýärler. Egerde mysal üçin 25 manattan 1 dolar goýan ýagdaýynda, onda bular tiz wagtda şu 25 manaty 40-50 manada galjagyny bilýärler. Sebebi şu manat saklamak için diňe nebit gaz önümleri satylyp şu gelýän giýdejiler bilen saklanırlar. Onun häzir nırklar gaçdy. Saklap bilmezler. Şoň üçin hemme zatlar gizlemek için resmi taydan kesitlenip 3,5 manat 1 dolar diýip goýulýar ve adamların bütün aylıklarını, pensiyalarını şu baha göre peherlýärler. O diýme bular büdjetin içinde ekonomi guruluşunu edýärler. Siz hakiki aylık, hakiki pensiya alman 9-10 esse pes pensiya ve aylık alar ýaly edýärler. O yerde diňe Berdimuhammedow tutýar. Sizi gariplikde saklamak, sizi kontrol etmek, sizin mümkünçiliklerinizi azaltmak, konvertasyonu yapmak, siz diňe öz iýmit naharyny üçin bütün günüňizi ýitirer ýaly ve öz korrupsiýasyny döriler ýaly. Şoň üçin gelecekde Berdimuhammedow Türkmenistanyň ötüşi diýip gürlänine o ýerde diňe öz guruluşyk biznesiniň ötüşi, diňe döwletiň ötüşi, döwlet bolana ýene-de özü bolýar. Sebebi Türkmenistanyň hemme guruluş şaklaryny öz eline aldy. O ýerde halkyň ilatyň ötüşi bolmaly. Ýok. Berdimuhammedowyň alyp barýan siýasatynda halky üstürmek ýok. Halka dünýä meşhurlygyna bilim bermek, halkyň hal ýagdaýyny gowulaşdyrmak ýok. İtlere şekil gurar, atlara şekil gurar, itlere köşkler gurar. İt midal nedir? Ýöne bizim ilatyma kömek etmek. Biz doların hümmetini gördük. Doların hümmeti näme çykarýanyny gördük. Indi bolsa doların gelecekde näçe bolar diýen soragyna jogap berjek bolaryn. Eger ünseren bolsaňyz, Niyazow we Berdimuhammedowyň ýolbaşçylyk esasyny bizim ykdysadyýetimiziň dolandyrylşygyna 93-nji ýylda 1 dolar 2 manatdy. 2009-njy ýylda şol 1 dolar 25-28 min manata geldi. Ondan soň 2009-njy ýylda Berdimuhammedowyň ýolbaşçylygy aslynda geçirilen ykdysadyýetiň ösüşi 1 dolar 3,5-dan 2020-njy ýylyň ýanwaryna 31 manata geldi. Ine şol geçen ýyllaryň doların hümmetinin ösüşlerini görkezýär. Indi gelecekde de dolar galar durur. Dolar hiç wagt iýdini aýtmaz hümmeti. Her wagt manada göre hümmeti galar durur. Bu näil durup bolar? Bunu diňe bazar ykdysadyýetyň giridilmegi bilen, diňe bar pudoklaryň ösmegi bilen, diňe nebit gaz pudowy däller, beýleki pudoklar, oğujalyk pudowy, guruluşyk pudowy, transport, yeňil senagat, alyk senagat we beýleki pudoklaryň ötüşleri bilen bizim büdjetimize iýdigide giýdejilerin gelmegi bilen durdurlar. Täze Türkmenistanyna biz makro we mikro görkejileri gowgulanyp maliýe we ykdysady ministrligiň hünärmend spesialistleri bilen şu zatlara garar. Ondan başga da Merkez Bankyň öz kredit pul politikasyny alyp barmagyna dogry mümkinçilik berer. Şonuň üçin inflasiýa gelecekde bolar, ýöne gaty kiçi bolar. Mysal üçin gelecekde 1 dolar 5 manat bolýan bolsa, ol 1 ýylda 5 manat 10 köpük ýa 5 manat 5 köpük öser. Ondan köp ösmez.
Sebebi biz bazı iqtisadiyete geçende iqtisadiyetin hemme instrumentleri, iqtisadiyetin hemme görkezcilerini biz görür dururuz. İqtisadiyetteki ulanılan unit koefisiyentler, makro ve mikro görkezcileri ulanıp biz gerek yerine Merkez Bank'ın üstünden valuta intervensiyonu ederiz ve kursu saklarız. Biz kursu dine tebiği baylıkların üstüne, biz kursu başka pudokların üstürülmeyi bilen saklarız. Türkmenistan'ın içindeki öndürülen haritlerin daşıyırda satılmağı bilen, Türkmenistan'a valuta giyicilerin ummasız köpölmeyi bilen bizim manadımız berkileriz. Bunun başka yolu yoktur. Büyük Türkmen halkım, men bu zatları neyen size düşündürüyen? Bizim ıkvalımız, bizim elimizde. Halkın gücü yalı, bütün dünyada güç yoktur. Bizim karşımıza gelecek zat yoktur. Eğer de biz birleşip azir olup turun yadayımızda halkın gücü, halkın enerjisine dinlenecek zat yoktur. Ol MHM, polis, hemme kaç gider. Biz yuvaş-yuvaştan hazır azir olup barıyaz. Biz yuvaş-yuvaştan hazır düşünüp başladık. Bulup geçen zatları. Şul krizis bize o görkezdi. Kimin kimdigini, halkın kimdigini hakiki, prezidentin kimdigini hakiki. Hormatly vatandaşlar, Berdimuhamedov, Jadan, Hramov resmi ýagdaýynda kesitinen dolar ve Qarabağlardaki doların hümmüdünün tapawudyny ulanýarlar. Şonuň bizim halkymyz taýýarlar. Öýleri haçanda para alanna manatdalan oklar, olar dolardan ýalar. Bire man adasyna köşkler gurup ýatyr. Beýleksem Amerikada öz oglu bilen jaýlar basyp ýatyr. Gyzyllar daşa. Berdimuhamedov bolsa Ahmet Çalık bilen şu guruluşuk biznesi bilen öz milyardlarını köpöldük diyor. Halk bolsa bir garada öz problemalar bilen öz gününü doğrudan görüp diyor. Hormatly adamlar, şul iki diktatory öz döwletimiz anan näme gördük? Biz diňe kıyın günlerini gördük. Bul haramlardan şonuň üçin millet parazyçylygy döredýärler, korrupsiýany döredýärler. Bizim agzybirligimize karşı döwlet meçörüne işleýärler. Bizim agzybirligimizden gaty ýalar. Şonuň üçin biz halkın güýjüni aldyrmaly. Biz halk bolup şul betbakçylyklara çydamany besetmeli. Biz galmaly. Edi Türkmen halkym. Öňe Beýik Türkmenistan diňe sag bolun.